Süýjülik tordy haýyş edýäris. Bir gollalyň mümkin bolsa. Karbillo, proшу. Ulanyňda kim bolasyň gelýär? Papay. Самая лучшая профессия, мы теперь будем знать стать папой. Sen ulanyňda kim boljak? Papay. Тоже папой станет, дай бог. Единственные эксклюзивные ответы мы получили прямо сейчас за сегодня. Опа, полный. На-на-на-на. Дети, как его зовут? Бу! Ти! Но! Bu! Ra! Ti! No! Bolmy dostum? Baýram gutly bolsun adyň? Utanýaňmy? Ulanyňda kim boljak? Человек-паук. Человек-паук boljak ýa первый Человек-паук. Уже Spider-Man нарисовано. Уже sen Spider-Man boljakmy? Hawa. Haýsy multiki halaýaň? Elza. Вот, Anelisa, молодец. Дайте шарик. Mugallym boljakmy? Haýsy dilden? Türkmen. Elzany. Maşa Medwed göreňokmy? Salonda işlejek diýýär. Вот. Первый мейкап-артист, да, получается у нас? Agaja. Borec. Borec boljakmy? Özüm göni sразу bildim borec boljagyny. Borec çalyp ýanyma geldi sebäbi. O, привет. Как дела? Как тебя зовут? Artyom. Артем. Как настроение? Нормально. С Днем защиты детей тебя. Спасибо. А, кем хочешь стать, когда вырастешь? А, Поваром. Поваром! Желаю, чтобы ты стал гениальным шеф-поваром, и чтобы мы пробовали твои блюда. И шарик для настроения. Спасибо. Ксюша. Ксюша, Ксения, кем хочешь стать, когда вырастешь? Я еще не подумала. Еще не определилась. Чтобы ты определилась, кем ты хочешь стать, нашла свою нишу и стала в этом профессионалом. Очаровательная Золушка, как тебя зовут? София. Желаю стать тебе принцессой в королевстве своем, да? Миша, Михаил, кем хочешь стать? Таксистом. Таксистом? Как в «Такси 3», чтобы снялся в шестой части «Такси 6», хорошо? Вот, вот, ручки тянем, ручки тянем, привет. Ясмина. Звездой. Все, она станет звездой, актрисой и лучшей певицей, да? В нашем городе. Спасибо. Вот, держи еще один подарочек. Сразу фильмы смотришь, да? По ходу дела. Молодец, отдыхаешь, да? На чили, на расслабоне, да? Удачи тебе с праздником. Адвокатом. Адвокату, вот, достойно ответ. Первый адвокат за сегодняшний день. Спасибо. У нас для тебя подарочек. Спасибо. Желаю тебе хорошего настроения, чтобы стала хорошим адвокатом. Кондитером. Первый кондитер за сегодня, чтобы мы пробовали твои сладости. Рисованием хочешь заниматься? Художницей, да? Дизайнером. Уже пятый художник за сегодня. Золотая шинор. Сразу ответил на вопрос, знаю уже, какой вопрос будет. Наверное. Космонавтом, да? Нет. Фотографом. Желаю, чтобы ты стала лучшим фотографом в нашем городе и радовала всех хорошими впечатлениями. Спасибо. Omdot. Gomy. Пятый полицейский за сегодня. 21-nji doktor. Şu günüň dowamynda wakansiýa ýene dolup başlady. Emine. Ejem. Eje boljak diýýär. Вот. U nas papa есть, mama našli. Baýram gutly bolsun. Ulalyp şeýle bir zada düşündim. Aslynda uly adamlar ýok eken. Kalbymyzda elmydama biz çaga. Şonuň üçin çagalary baýramçylygy bilen Bazar kompleksi saýtymyzyň adyndan gutlaýarys. Sag boluň. Adym. Hawa, adyň? Adym. Adyň, adyň. Adyňy aýt-da. Adym. Hawa. Ulalanda kim boljak bolýar? Adyny-a bildik. Äle näme düşünýän orduba. Konfetka i şarik от нашего сайта. Tansçy boljakmy? Aýdymçy boljakmy? Doktormy? Mugallymmy? Mugallym bolasy gelýär. Ahyr bir kärini tapdyk. Indi mugallym bolmagy arzuw etýäris. Детей стало еще больше, чем мы ожидали. Ulalanda kim bolasyň gelýär? Aýdymçymy? Doktor boljak. Hoşgal körpe bagymyz, Şat geçer çagymyz, Hiç haçan unutmaz körpe hakly bagymyz. Sadikde öwrendim. Požarnyý будет защищать нас от огня. Bolmaýawersin dogry hadysa bolmasyn. Doktor. Doktor boljak. Wakansiýa azaldy ekeni doktorçylyga. Spasibo bol gerek baýram gutly bolsun. O göwreli doktor. Diş doktor. Badyr Kolteýmiş saýtymyzyň dişleri gowy bolsun. Dogry dälmi? Gön geldiňle borec ýalyk. Borecmi? Borecçi. Roksana, хочешь попробовать себя в роли корреспондента? Когда вырастешь, кем хочешь стать? Кем хочешь? Футболистом, скажи, Футболистом. футболистом. Да? Футболистом хотел? Да? Да, Держи. Вот, охренеть. Первый ребенок. Pälwan. Ulanyňda kim boljak bolýaň? Polisiýa. Polisiýa? Ой, молодец. Полицейских у нас становится больше. Salam dostum, gowmy? Süýjüm mekgejigim. Salowmaleýkim, gowmy? Ha. Ýa, doklaý men. Adyň näme? Polisiýa. Ulalaňda kim boljak? Powar boljak diýýär, bol düşündik biz srazu s первого raza. Powar bol. Da, şef powar bol ýöne gaty gowy powar bolmalydyr. Dizaýner bolaýjakmy? Dizaýnerski geýinýän üçin dizaýner bolasy gelýär, şonuň üçin sag bol. Kemaljan ulalaňda kim boljak? Heýkeltaraş. Hawa. Sähediň zady aýtýan, drugany aýtýan. Şaryjyňam al. Spasiba. Diş doktor. Diş doktor boljak, üçünji diş doktor. A вот и паровоз, чух-чух, на нашем сегодняшнем торжестве в первом парке в День защиты детей. Hemmäňize salam, gyzdyr oglanlar. Haý. Opa. Nihao. Ýigitleň içinde saýlap söýenim, Agaç etli uzyn boýly diregim. Wah, bir gün görmesem aglar ýüregim, Asly nurdan Ahal ýigdi söýdüm men. Wah, bir gün görmesem aglar ýüregim, Asly nurdan Ahal ýigdi söýýän men. Serpaýlary geýdirýäris. Berekella. Gurjaw gelneje, toýlar gutly bolsun. Oglumyzyň ady gutlagyny eşitdiňiz. Bagtyýaryň jany sag, wagty hoş, ara daş bolsa-da gutlaglar geldi, sowgatlaram geldi. Toýlar gutly bolsun diýýäris. Hemmäňizi öýüňizde şeýle toýlar bolsun doganlar. Janyňyz sag bolsun. Nargis Sürpriz minnetdar. Şatlygymyza şatlyk goşduňyz. Ynha bu gün toýumyza myhman bolduňyz. Häzir ýörite hemmämiz bir joşup tans edýäs. Agzybirlikde bir suratlara düşeliň mama babalar bolup. Elbetde eziz mähriban ene-atalary, hormatly Arifja doganlaryň hossarlary. Saňa sürpriz minnetdar gelip ynha bu günki toýumyza myhman bolanyňyz üçin toýda didarlaşmak Allajan nesip etsin hemmämize janyňyz sag görşüňiz gowulyk ýollaryňyzam akdan bolsun diýýäs. Ýaşlar bagtly bolsun mähribanlar. Baba. Şeýle-de, ine, körpeje balajygymyz şol sanda-da. Men bir zady belleýän, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň saýasynda sanly ulgama, internet ulgama uly üns berildi. Internet ulgamynyň Lebap welaýaty diýlen bir kiçijek sahypasyna seredemde, Internet ulgamdaky kiçijek Lebap welaýat diýip ýetirilen sahypasyna seredemde ilki bilen şu ikisini görýän. Hökman bulaň owadan tanslaryny görýän. Şoň üçin Spasibo bar bilen görenime örän şat sizi. Owadan gyzymyz özleriniň ajaýyp aýdymlary bilen gülşemenleri bilen körpeje balaçygymyz bilen oýunçylar güjülik tort gelipdir. Güjülik torty bile gelipdir. Ýarada. Men hem tans etjek, hem sizi synlajak, görjek, begenjek. Janyňyz sag bolsun, spasibolar. Rahmediň adyndan, Rossiýa Federasiýasynda zähmetini, tejribesini artdyrýan dostumyzyň adyndan sowgat. Gara söwda merkezine geldik. Biz häzir geçip barýan adamlardan, öňümizden çykan ilkinji adamlardan sorag bereris. Ýok. Sorap bilýän, jaň edip bilýän. Bir şu şansyň bar. Bilýäňmi? Ýok. Ýok, däl. Adam aýtdy, birini diňe aýdymçyň adyny hem-de aýdym, aýdymyň adyny. Bu dedim. Ýok. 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 Düşüniň, jaň edip bilýän. Salam goňşy ata. Agam. Aýdym Şu aýdym diňletse şuň adyny bilýäňmi agam? Ha? Malazet. Ýok, aýdym bilen urulýar. He, bolýar. Şol aýdym kim aýtýany, hem aýdymyň adyny bilmeli. Bilseň ony elime berýän. Ýaşdyň. Ýok, bir gezek bir gezek. Hawa. Bilmediň da, böyle. Hawa, sen açdyň öyle açjak, ha? Bir gezek sorup mümkinçiligiň bar. Eger-de bilmeseň. Bilseň 50 manat berýän. Bilsem 50 manat. 50 manat berýän. Adyny bilmem. Aý, adyny hem kim aýtýar? Ýok. Bilseňiz 50 manat pul baýragy bar. Synanyşyp görjek dogan. Daga gitdik onda. Adyny aýt. Ýok, birini çagyrmaly. Hakim? Ýok, o da, Mätde. Ha? Oglanlar-a bille ýöne şu wagt kömek etip durlar, sen paýlaşjaksyň. Mekan MB Döwran näde diýip, ikisi bilen aýdýan bolmaly. Aýdymyň ady ýadyma düşenok, Hudaý bar. Bolma Men bille. aýdan dogry dämi? Dogry seňki. Döwran MB bilen Hawa. Mekan MB. G harpdan başlaýar aýdymyň ady. Gaýtal. Ýok. Ikinji harpy? Ýok. O diňläp. Näme diýdim? Ýok. Gaýtala. Ýok. Ýagdaýlaň nähili özüň şu wagt? Gowy. Indi paýlaşaýmasaň men şeý diýip. Ýöräýdi. Al gel. Ikiňiz-ä bildiňiz. Senem adyny bildiň bu-da saňa taksi puluň boldy. Bolýa, sag bol.